Bak bilim ağrıyadı. Dayda kömek gerek mi? Bak oğlum kömek etsen kemem olmazdı. Bak oğlum birazcık demala yalla. Baş üstüne gel oturun. Ay oğlum yaman yatı yanamim. Vah dayda durmuş şeyledi. Ay valla men ama evinin kovdal bolin. Sen kema kovdal öydün. Dayda on siz nereden bilýärler? Bak sağam bilen aydıp duramın. Billiniz siz. Billiniz. Bak oğlum beýle bolsa aydyp otur. Belki derdini paylaşan. Vah dayda. Men görenimi it görse göze ağırdı. Aydy oğlum belki derdini yeňiler. Beýle orta aýdaýyn size. Men ýaňy 5 ýaşymda kam. Çıköydün gözüm görmedin. Halis doydum men senden. Näme gitmedi ötjäň? Arkaýyn ol gider. Bara gipin adatta çıksan öydün. Gider näme gitmän? Bokudum sen deşeň o. Gitjeňe gitmejeňi aýtsana. Sen maňa öýüm berek gel arkaýyn ol gider. Men gatyk içidim. Ejemlen kakamın hatta näme üçin söýüşýänim bilmeýärdim. Yine burada oğlunu meýatdan çıkarma, oğlunla bile gidersin. Näme çağırdyň? Men çağam. Git diýen men sana. Olur bana en erkekleri çağa sıram ötmeýärdi. Oğlum seni eýsen alyp gitdimi ýa kakam? Elbette cemaat gitti dayda. Kakamın darbyna çydamagy. Soň näme boldy oğlum? Soň ejem meni öýde bilen alyp barýardy. Hawa ejemle öýden zetýäni megdan okdy. Men kakama derdim. Kaka, kaka. Diýsem de kakam maňa öýretmelerim öýtmeýärdi. Ejemi kim bilen şol ýolun ýarap başymyza nira barýanlygy. Men evlenmokdum.
Hawa, ejem bir zatlar diýip diýen ýa-da. Ýöne, meniň başynymapdy. Azat oğlum dinle meni. Sayda 5 minut gara şäherden geljek. Sen hukman garaşyn bolýarmy? Ayjyym. Şuna tere däýde gelýän çam. Bor gence, arkaýyn goýup gidiberin. Ece gelin hukman. Ayjyym, geleber, gelle. Salam. Geç otur. Näle ýagdaýlar? Jigim, ejeň taşrakdan 2 saat boldy. Howa da soğuk. Mene öýe gaýtjak. Seni mekdäjekdim, arman ejeň gelip seni gözlerim kadýa. Sen otur, ejeň hukman geler. Arkaýynda otur. Mene gaýtdym onda. Soň şeýle howa sowady. Men şeýle üşüýädim. Men ejem garşy oturşyma eýýäm 2 saat gowrak wagt geçdi. Men içinden ejem ine geler diýip näçe gaýtalasam ejem hiç gelmedi. Soň men ejemin gelmejegini bilip özüme ýatmaga, yer tapmaga ýürümi dudum. Hawa, men kakamyň ýanyna barasym gelýärdi. Heme öýü tapamokdum. Hemen barsam kakam meni öýe salmajagyny açyk aýdyn bilýärdim. Men şol ýere barşyma eýleme aranjaklap bir gapa gözüm düşdi. Men şol öýde ýatmak üçin bir bahana bilen ejem soranyp bardım. Salam. Salam. Size kim gerek? Size ben Ece Melimka. А кто твоя мама? Men tanamam. Size ben Ece Melimka. En uygucu kırayı. Hariç etti. Ayolun, bizde Ece yok. Var başka yerden gel. Samsık mı sen?
Ateş ödünme bala. Wah, näsini aýdýaňdaýdy. Her ýerde bu adamlar bar eken. Этот ребенок что здесь делает? Ayolun. Ayolun. Sen bärdi näme işleýär? Dur. Интересно, где родители этого ребенка? Хороший пиджак. Çek senin eyyama vererek. Soň men ýörap barşyma aşdymdan ıskyndan edip ýetip galypdyr. Dur. Bakın. Acıyor. Şuya. Wah balam çok näme boldy. Wah, daýdy, aglaýaňyzmy? Beýle bolsa, men size görünmerjek gel. Yok oğlum ýöne bokurdağım dolýar. Aýdylar oğlum. Aylar geçti, yıllar geçti. Allah'can meni öpmeden saklap meni şu yaşma getirdi. Wah iýdin aýtsana. Günlerin bir günü Serdar, yüreğime düşmesene. Burmunç garaşayla Güllada. Elin ayır diýen sana. Men dinläy Güllada. Men näme sen dinlemenmişsin, Serdar? Sen men dinlersin. Elin ayır, men gitjek. Nira bolupdy? Sen näme seret durdun? näme gıydadar berýän? Bardos, aladan da bolsana. Serdar, ayırsana. Serdar, ayırlayan men sana. Düşünmedin ötken sen. Dost, azar verme diýen men saňa gıýda. Esçen dost, yol doktor. Sen hem yolun ak bolsun. Yara wandam. Sağ olun. Borlu hükman näle? Sizin adyňyz näme? Azat. Azat. Siz nerede ýaşaýaňyz? Ýoksa ýaşaýjak ýerler. Ýemek size koşu bereň. Bor, sag bolun, gerek. Yürüň, çekinmeň. Azat. Gelin yürüň, çekinmeň. Ýörde. Men Gulzadalar barmana şeýle urtanýadym. Sağ ol Azat. Şol oglan Halit men ýüregime düşdi-de. Men şonu agamay daýynyp ýördüm. Sen maňa ul kömek etdiň. Beden ýaňşylygyny hiç hem ýadymdan çykarman.
Azat, Azat gelin de. Azat näme üçin durduňyz? Ay bir zat ýadyma düşdüle. Geliver, gel. Arkaýynjak giriver. Bare gipin adatda çyksan öýde. Ýene bir zat ogluňa mäkden çykarma, ogluňdan bile gidersin. Näme çağa, diňe men çağam. Git diýen men sana. Gider näme gitmem, bokudum, sen deşen ok. Kaka, kaka. Gelin men size kofi demlep bereýin. Bu näme boldu? Buly. Maňa ýaman tanış görünýär. Azat, anha kofiýaňyz. Aha, sag bolun. Gülzada, Hawa. açyn alyňyz şuly. Kakam bir wagt alyp goýupdy buly. Eýesini kimdiň tanaň bokmy? Ýok. Eýesini kimdiň tanamok diýsene. Azat, näme tanış gördüňizmi buly? Ýok, ýok. Wi Azat. Öňkü ýesiň suraty bir ýerde bolmaly. Suraty diýenne. Yani Azat, bak bu ýerde bani we ýunay. Gülzada, Ho, men eşiklerini ýerdaý. dura şu taýda. Bu eşikler menki däl-a? Inni senki. O welçipdir, ne diýetsin?
Sağ ol. Borana görüşýänçek. Bor, sağ olun. Bak oğlum eşikle olupsun. Hawa, eşikle olukdaydı. Yöne, ayın dinle. Şunlara iştenem denmek yoy. Yadat yara. Gülzada, Haw, öýdemsen? hawa. Gülzada, Haw, han men toýa giyýän penjegim. Bugün men işleşmeýlen. Gülzada, he, näme? bärik gel. Bu eşikler kiminki? Durdogonjygy men taňa düşündirýin. Nämen düşünürjekden maňa? Häli ýoldan gidýärken bir oglan azar berdi. Onsoň azat diýip bir oglan halat etdi welin. Onsoň sen toý penjeňi şoňa beräýdim-de. Haýsy bir nefsarynyň eşiklemi berjek? Indi men näme deýin? Aydos. Aydos. Aydos, azat mısın? Hawa, Şu eşikler sen kimi? Hawa, menki. İyiliğin eşik bilen eşik bolup görme bolýarmy? Köýnek bilen köşüm sana sadakam bolsun. Penjegimi ver. Ey Allah.
Oğlum, ondan hem sen böyle gülüpsün. Muňa iç jananyň gülkisiyle daýda. Soň näme boldy oğlum? Men şeýdip, oýa wata Türkan. Bir günüm, Azat. Azat. Sen bu dünýede näme üçin ýaşap görsen? Sana bu dünýä näme gerek? A bir günüm bolsa, Azat. Hemme zat bolar. Iňňar öz söýüň üçin ýaşa diýe. Men şeýdip, iki jahana gora solo Türkan. Ey dost, koyulyň da şugurun o. Yo näme çykoýar, hemme şu maksatdan o näme? Yo bolanok, yo näme? Ha ola näme? Sen Ey vay, han olanlar duruň burmun. Serdan näme üçin durdun ha? Tüýs maňa gerek oğlun var da. Han ýörany görelim. Hani ýör görelim. Yero pelvan. Mada sataş haydi götjen. Şu zagazda diýen oğlun daşy. Şu jagazda Herkulesmiş. Serdar maslahat. Dost ýoluň bilen ol. Dost, ýolum bile bolalım üçin zeňany elimde. Hani sen yerinden çıksana Jigip. Dost, gal yerinden. Oğlunlar bollay. Bollonlar duňuny bestir. Serdan tam ağzım o. Dinle. Indi sen men gözüme ornaýma. Oğlunlar gaýtdyk. Soň Gulzada bilen gawatlaşdyk hala. Gawatlaşdyk diýsem boljak öýde. Günleriň bir güni Ayoğlan salam. Salam. Ayoğlan näme beýle oýabatdy? Ýok, oýawatamok, size näme gerek? Men sizden bir zat gaýst etsem bolýarmy? Aýdy beriň, aýdym. Ayoğlan dogry aýt. Men Aýşwara emin diýänmi? Men diýeňip, Men aýdym diňläp görjekmi? Edil Tarkan ýalytýanda men aýdymam. çynyňyzmy? Aýdyp beriň hany? Baş üstüne.
sen açay açay yüreğim açay açay Maňa sen senin fillerime Firidey güllerime Odun ödüleni sevme Teşnemin nevlerime İcicik yüzlerime Yüreğim ödüleni sevme Açay açay yüreğim açay açay Yüreğim dingetin Vay Ulan lan nere ayttay? Bu bok ne emekli? Beni ne edip gördün nerede? Men gıydıllap ber. Ne gıydıp gözleyen? Bilip bolmaz mı kay? Bilip bolar. Gödü gara, gaşı gara, saçı gara. Göynügüm fara olmalı. Han görüp de şovaydın bana. Hakikattanam görüp gelýärmi? Be, duramda men jadylaýnam bar. O näme diýsem görkezde, bolýa? Bolýa. Şo diýen aýnam da şoý. Han görüp de şovaydın bana. Ýeri bolýa. Ey jadylaýnam. Maňa dünýede iň süýýän gyzym örkez, bolýa? Bolýarmy diýen? Razylaşdy. Meni istat görem ağa. Dogrudanam göremok bilýärdim. Hawa görem. Özüň görýärmi? Hawa görýän. Ha. A men şoňa diýänne. Men ýanky aýna dören gydymy? Şäherimiziň iň gözel peýlerini çağırýan. Düşüňdemi? Wah, düşümde sen günne gelýäňle. Ýöne sen şu gün boşumda çağırýan. Ardu diýlen adam boğda eken o. Bu şanatsız adam ardusu bolma diýlen. Ardu wetde ýaşaber. Ardu diýlen zat hasna molaýandyr. Bilýän şonu Gülzada. Eger ardu edýän gydyň barmy näme?
Eger men arzu etýänim barmasa, men süýýän ek gaýgyrar. Sen başarmadın. Başarmarsyň diýäňmi? Gülzada! Dur goňşulary maskara edýän. Onda men arzulym hasyl bolýar da. Bolýar azat. Bolmasa gaýgyrar. Görüşýän çakdagy. Süýýän olsaň aýdyňa sere. 1 2 3 Maňa näme bolup ýörkägä? Balam han bärik gel. Bar ya neçe? Vay Cemcan men seni göresim geldi. Vay towa men nire gitdim kam. Vay men mutamada öýde gyýdym. Barwalam da onuň işden gelýän çanaharyny bir taýynla. Ola men hä diýmän geler. Maňa ne de uçarlyk ha bugün? Alo. Alo. Jeren goýmýar daýlan. Gowy. Tanadyň meni? Ýok. Men Gülzadalagy tanamadyňmy? Wi, Gülzada senmi? Bowmy? Howa Hudaýa şükür. Özüň bowmy? Senden bir haýyşdym madalagy. Aýdyber. Men häzir bir ýere gitmelierim hatda. Onu taňa jeme tile gitjek diýip aýdaýyn, bolýarmy? Nire gitjek gyz? Ay, işim var şu wagt. Birden torasa biz otyrdy Jeren. Bolýa. Bolýa, sag bol. Eçe? Eçe? Ayrılsan oğlan. Vay bu ne etdi? Eçe? Eçe? He, gaydym sen midiň we? Ezet galaýdyňmy ýa biňçalyk etdimmi? Ýok balam, bimadar aýdan ak näme boldy? Eçe? O Jeren joramara? Howa? Joralama bolup oturýar werin şo takydaýynna. Ay näme etjek gaydym gitmäýsene. Vay ejik diýinne, bolýala. Ay borunno gitsen gidaý ýöne tezrak gelersiň de. Vay bor Jemcan, saňa döreýin.
Ece boranna men iraçyk gelerin bor. Bor goýdym, saňa man baryp gel. Ada, näme üçin çağırdın sen meni? Men seni göresim gelip çağırdım. Bar aýtjaň şomy? Men şolgan tiňap göreýinmi? Ýüzünden gelýär. Näme diýip? Ada çykmyş şoňa ödüm gerekli değilmi?
meni, kucağına sal meni. Çağır çağır sen meni, duşuşmağa gilhay. Gülzada şeýit taşak gidäjekmi meni? Bu näme etdiň? Şu men bolýar diýdigim-de. Alo, Alo, Jeren, sen mi gaýdym? hawa kimmi? Men Güldadaň ejesi. He, gowmu gelneje? Ýagşy, gowmödüňem. Jeren, Güldada bardymy? Yok, vi hawa gelli. Onu bir min çağırıp beräýdi. Neme, suat yoga? He, şeýlemi, bor onna bor. My ummah, he will say, Rasulullah on that day. Even though we've strayed from him and his way. My brothers, my sisters in Islam, let's struggle, work and pray. If we are to bring back the glory of his way. Ece oyun gowerek. Gatty gower. Bolýar ýen oynar. Ýokman ne gaýdym. Ece bilýärmi? Jerenlerde şeýle bir kedil boldy. Emme jorulam ýelaýtdyr. He, şeýle mi gaýdym? Hawa. Han geçmedim şu ýerde oturdan. Hamma alam jerenlerde hedil boldy diýdiňmi? Hawa şeýle hedil boldy. Haýdy jerenlerde hedil boldy gaýdym. Vay, niýetdiň Ece? Jereni pikiji joramara. Jerenjan gowy tanýan gaýdym. Meni haýfy jerenlere öden gaýtdana. Wi, Ejemi. Näme Ece? Maňa hiç tat bolanak, taňa bir tat bolýan ýaly. Vay Ece, näme men jerenlere gitdime? Han günüňden gel, ýa jeren bilen gürleşdime? Jerenlerde ýok eneň sen. Han gaýdym aýt men sen ejeňe, ejeňden tat diläp bolmaz. Rasulullah Ola ulan kim? even though we've strayed from him. Haýtry ýolda geçip bar salap ýörenin ýanyna barjak. Wah, barjak gel Ece. Look at where we are, tell me, is this how he'd wanted to be? Yine bir zat, o jugara tarap ýörenne. Oh no, let's bring back our glory. Ya Allah. Bu gyzyň tatlaşyp ýören oglany kimkä? Niredenkä? Enatasy kimkä? Han gowsy men öýde oturandan şol oglan sora biýdi.
Assalamu alaykum. Azatmı sen? Bagışlaň, men size salam berdim. Men sana azatmı diýip soraýan. Hawa elini jaýda beriň. Men Azat. Sen Güldadan tanaýanmy? Siz Gülzada näme bolýarmy? Men Güldadan ejesi bolýan. Beýle bolsa, gel oturum dik durman. Men seň ýanyňa oturmana gelemok. Men sana bir agys sözüm bar. Beýle bolsa aýdym, dinläýin. Men gyzym bilen araňda näme bar? Men onu size aýtmamdy diýilýänsiňiz. Ýok, men onu senden eşdesim gelýär. Dinleseňiz, men siziň gyzyňyzy söýýän. Sizin söýmäge diliňiz degýän. Ay hawla siz söýäýmeseňiz başga näme etjek? Söýgüden akarnyň doýanak, ondan akara garnyň doýar. Garip bolup dogulunma. Men wakar dälirne. Näme garip bolup dogulanyňa gyýdym bu nälim? Sen birinji özüň ekle, men gyýdym ajylrysim gelenok. Gelnece durun inni. Men bunun artık çydamok. Onun ağabey çıkmaydı. Üýden niýeňizmi? Hany, nirde? He, şümüy. Munyň awdyrynja çatma. He, ondan açyk çatmamdan ni. Men ha gowluk bilen aýdýan. Galan ömrüňe men gyýdymyň ýanyna görnäými? Gelnece durun inni. Men bunun artık çydamok. Onun ağabey çıkmaydı. Üýden niýeňizmi? Hany, nirde? He, şümüy. Munyň awdyrynja çatma. He, ondan açyk çatmamdan ni. Men ha gowluk bilen aýdýan. Galan ömrüňe men gyýdymyň ýanyna görnäými? Salam Azat. Gülzada goň. Oturmak mümkünmi? Geç otur. Azat. Azat. Näme bolýar saňa? Saňa soňky döwür näme bolýar? Maňa ýüzem bereň ok. Saňa bir zada bolýar? Maňa istadım bolana. Onu näme menden gaçyp ýörtüň? Men hiç kimden açamok. Onu düşünürde sen maňa. Sen düşünesin gelýärmi? Hawa düşünesim gelýär. Gelme sana düşündüreyim. Nire barýan? Men sana düşündürmäne barýan. Ýerde. Garaşda. Azat, nire barýan? Gıstanma düşünersin.
Azat, neymiş bu zatlar maňa ötmedi? Gel otur. Azat, şu zatlar götürmek bilen sen maňa näme düşündirjek bolýar? Näme söýüp baýlyga ýa garyplygy berip söýleýän? Azat, sen meni söýýänmi bir? Azat, näme üçin sen meni sorama jogap berýän? Sen meni söýýänmi bir? Umman mana ýalandan mı söýýän ýaýda Azat? Saňa diýän Azat, ýaýda. Sen birinci özüň ekle, men gaýdy majbur gelen o. Näme Azat gürlen o? Näme lalaşdyň Azat? Gürle Azat. Näme Azat, adam oýnaýanmy? Bu zatlar oýun öýdýänmi? Bu zada oýnaýanmy? Näme etjek bolýar? Bakty marlap görjek bolýar. O näme bakty? Bir kagda tüýän ipazak, bir kagda tüýänmek. Tüýänme tüýmän özüm taýdy. Men tüýän tüýänmek özüm taýdy. Bir elinde tüýän ipaly, bir elinde tüýänmek. Söýgün hakykly söýgürdi, özüne şol. Azat, bundan oýmanmy? Evet, tüýän içine otyrýar. Bu zatdan bari yalan. Hawa, men iki kagda da tüýänmek diýdim. Bu zatlaryň hemmesini Gülzadaň öz bagçyny etdim. Men şeýtmedik bolsam, Gülzada meniň ýanymdan gitmedi. Men öz bir wagtym atan, a Gülzadaň bir bagtyny ýatyrman eden onuň. Ay, nira olup barýar. Bunun çeksene. Kim güneli, biwineli, bol kim bol süýde. Aşkımda sen deli yalı, koydumla ben yanımdan. Süýmenmedim, büýmenmedim, sen üçün men canımdan. Emma bugün görev üçün koydumla ben yanımdan. Güneli, ödüm güneli, süýedim seni balyalı. Güneli, ödüm güneli, bilmedim
Ey görürdüm can tenimden, tavanardım denden. Men sendi can ederdim, ah söyürdüm göğünden. Yaktın beni, sattın beni, süyümedim sonundan. Ayıp oldu men, bardı yönüm, denemedim ödümden. Güneli, ödüm güneli, süyedim seni balyalı. Güneli, ödüm güneli, bilmedim süyüm balyalı. Dimeninni ötkünemi, men bilip ötkünemi. Dana balam aşkım gelir, uçtu etta kuşyalar. Hoş kal gülüm, men bilfilim, pek sevim bolly dalım. Bu tüyüde ödüm menin, yaktınla gönlüm senin. Güneli, ödüm güneli, süyedim seni balyalı. Güneli, ödüm güneli, bilmedim süyüm balyalı. Güneli, ödüm güneli, süyedim seni balyalı. Güneli, ödüm güneli, bilmedim süyüm balyalı. Küçücükler, sizin giden oğun yok. Bu dünyada sizin neyem adamı? Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Adat, umutme, zaman işlep görmün. Huda aşkıram Gülyalı. Adat, men sana bir da aytmaly. Ýöne sen menden gaty görmegin. Men näme atyran ha? Aýdyber. Inim, el men elimde näsel garawul bolup işledim. Senden närazy ýerim ýok. Ýöne ýegenim zaý sorap, iş sorap geldi-de. Inni sen zaý boşatmasaň, başga çykylgy ýok. Inni men näre etmeli agam? Wah adatsan, seni goýberesme gelen ok bolan ýegenim ýüzünden geçilemokda. Bor, tamam turum. Adat, meňem ýagdaýyma dogry düşün. Adat, menden gaty görmek dämi? Adat, gaty görmek dämi nim? Adat, gaty görmek gerek.
Ey Allah'ım, menden çıkmaylı kötüyem. Men näme etmişim meni bir defterden onunla ödyandan ey Allah. Betinni beylik ödüm ey Allah. Näme üçün beylik ödüyem? Ey Allah. Ey valam, hem bir kanın getirsin. Allah Teala hem medadı görüyendir, hem medadı isteyendir. Allah Teala sana ahir verir, meteğen belendedir. Allah Teala sana ıskıran verir. Hem Allah'ın yardımını çıkılma bağıran. Allah Teala hem medadın büyüğüdür. Onun büyük başı ilahi yoktur bağıran. Allah Teala'dan ıskıran ve son çürün beyli kanını getme bağıran. Hem medad doğurur, hoşka bağıran. Ey Allah'ım, edenine şükür. Maňa bu döwletleri, bu ırtgaly, bu awraýy sen berdiň. Maňa oğul berdiň. Yekece perdendime mä iýdime ýene allyň, ey eziz Allah'ım. Oğluma derek men alsaň bolanokmy? Men näetmeli beýik perwerdigarim? Kaka, salamu alaikum. Salam oğlum. Oğlum. Allah'a şükür. Kaka, näme beýle gamly görünýär? Wah, näme deýin oğlum? Bar gözümün göreji senmiň, sen näme taşlap gitdiň meni? Ýok kaka, men seni taşlap gidemok. Allah jan meni öz ýaryna çagyrdy. Wah oğlum. Sana derek meni öz ýaryna çagyrsa bolanokmy? Wah kaka. Bu zatdan himmet Allah janyň işi. Kaka ertir, ikimizin ilmi dama baryan çölümüze barsana, gaýyş dedin. Hoş al kakam can, men seni gowurýan. Dur oğlum. Dahaga, siz bäri köpden bäri gelen wagtyňyz bolýan, buň keypinemi? Gelen moktumam bolýan. Keypine diýdiňem boljak. Dahaga, çölüňe howas gowy.
Anı gel goçy. Odun çöpläli. Öwrüň dawlaly. Ot ýakyp öwrüň açarlar. Qaqa yetermi? Yeter oğlum. Hani gel hani. Kıdır görün çöle ahreyn bol. Sahaga. O ýaktan kim? Ey Allah'ım. Bu yaşlık kim ka? Ya da men oğlum düşümde çöle var diýmek bilen. Hutçulu oğlana kömek etmemi dedim ka. Hey, bilmedim de. Aha. Gelinim, çekinme gel. Salamun aleyküm. Wa aleykümselam. Geç nim, geç. Geç, çekinme, utanma. Ödürüňde ýala ver. Hani? Gatra uşaýdyňmy? Ödüňe geldiňmi nim? Hawa, sag bolun ağa. Hani nim? Aýdy otur. Maňara Sahaga diýerler. Tanşaly. Saňa kim diýerler? Maňa Azat diýerler. Bu ne oluş? Menem oğlum adı Azat da. Anazat aýdy otur. Seninim nireden? Men ýerden ýeke çykan. Ýöne seňeň ataň? Hawa bady. Menem ýyllar ýaly. En atallym. Ýöne. Takaga, taňrakan men arkadyň üçin men ýöredim. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Sahaga näme diýdiňiz? Saha, kynurmy toň diýene bir tapar gaýtylaýyn da. Men taň oğlum diýdim.
Näme diýmeýinmi? Nähili gulugum ýakymyl söz. Men tek dünýä gelip. O söz eşitmenim Sakaga. Gel Azat, bağlam. Bulay, ikimizin öýümüz bolar. Azat oğlum. Azat oğlum. Ho! Yöröýde ýeki özüň oturma. İçiň gysar. İşe gideli. Sakaga menem gideýinmi? He, bir munçuk garaş. Han gelip gitwerik. Çağırdyňyzmy? Senlik bir iş var. Hani biraz garaş. Sakaga ine sarganladyňyz? Sağ ol. Sağ olun, boşten. Azat geyin, bir işten giyce ağalya. İyili geçirden eski borçlar mı kolyam? Şey dip, Sakagalarda eýýäm bir näçe wagtdan beri ýaşap geldim. Sakaga meni edil öz ogly ýaly görýärdi. Günleriň bir güni Sakaga. Ho.
Taha, salam aleykum. Waleykümselam Azatcan. Han işegdim zokmy? Oğlum ağır kayın işegdi ber. Menin garraptırın, deyin jaljak. Bu işlerimin baaryn sana tawşyrdym. Sana da işin orça wagt bolly. Bu bir hil olmazmy? Hiç hilem olmady oğlum. Bar men sürjime jaňatda işin bile boluber. Bor, tamam turun. Azat. How. Oğlum yürek dermanımı alsana. Yüreğim biýmada etjek bolýa. Bor, bolýa. Taha, ne dermanyňyz? Saga mani işle oğlum. Men jaňa der. Salamu aleykum. Ehe. Waleykümselam. Taha, mana tüýersiňizmi? Geldiňmi zaman? Bugün näme ýaman şadýan görnýäňle? Bugün men dogulunymy ahir? Şeýlemi? Sen maňa öňläm üçin aýtmadyň. Gel men goýja bir sowadymma. Ýör hani. Hakamcan, salamu aleykum. Waleykümselam oğlum. Haky bu näle günlüğünü bilenmi? Bugün men dogulunymy ahir? Hey, garran ne diýäň maňa? Hawa bilýän. Sen ýaşdyňdyň. Men sana gowy sowadym alyp goýdum. Geçen otur häzir men geljek. Sen sowadyň alyp geljek. Gelýänçe men taşlap hiç erik gidäýmegin. Oğlum bir beğendireyin hani. Allah. Oğlum alem oldu. Taha, sünem oldu? Hiç da tatsan. Bu soğudu men. Sana öň alyp goýdum. Ahyrı arzuwma da ýetdim. Bar oğlum netip etdim. Sag bolun, Taňry alkasyn. Size köp minnetdar, Taňry alkasyn. Bar oğlum netip etdim. Men sana öýde garaşýan. Yüreğim ağıracak bolýa. Yüreğim ağıracak bolýa. Dermanım. Azat oğlum. Azat oğlum diýene. Dermanım mur getiräýdi.
Sağa sağ ol. Sağa. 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 Ne oldu size? Sağa oyunum. Sağa. Sağa ne oldu size? Ey Allah. Sağa. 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 Ey Allah. Şeydi sağa da meni yek koyup dayda. Bak balam bolmanlar oda. Dayda. Gurleş oturuşmada günüm yaşık gelýär. Yürümez deýiňiz deýin. Bak oğlum sen ecen adı bostanmydy? Siz onun yerden ýaňy dayda. Men onu size aýtmandymy? Bak balam men seni köp gözledim. Bunu em geçey balam men. Ece. Ecem. Men seni köp gözledim Ece. Hawa. Men Eceme tapdım. Ýöne kakamam köp gözledim. Kakamı görenler hatta eştenlerim tapılmadı. Men şeyler arzu ettim. Ecem, kakam, sahaga üýşüp şatlıkda yaşamamı. Ýöne men kakam tapılmadım. Hey, bolýada. Hawa, men Gülzadana bardım. Ýöne ne barmy? Eýem Gülzada başga biriniň bagy bolupdy. Men bu habar eşdimde. Diňe. Öyle bilme. Bu ýagdaý diňe söýüp gören adamlar öyle. Ene men durmuşda bar görenimden şuur olmaly.